Assalamu alaykum Türkmen Portal web saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Bilesin gelýän gepleşiginiň elbetde bugünkü sanyna dünýä ýüzüniň adamlaryny birleşdirýän sportyň iň meşhur görnüşleriniň bir hatda söhbetdir. Olam elbetde futbollar. Şu aýyň 10-y dünýä ýüzünde futbol güne saplanýar. Ýogsa da futbol nirede, haçan we nädip döräpdir? Ilkinji futbol topary haýsy? Indi şu sowallaryň hemmesiniň jogaby biziň şuňky gepleşigimizde we başlary. Futbola bir ýüregini beren oňa ömürlük we pahaly bolar diýerler. Ýöne yer ýüzüniň ilatynyň 4 göterimi futbol oynayar. Elbetde bu bolsa futbol sportyň dünýäde iň meşhur görnüşini öwürýär. Indi ol näme üçin beýle meşhurdur diýäňiz sebebi bu oýny oynamagan. Onu oynamak üçin diňe top bilen açyk meýdan. Futbol dünýä boýunça sportyň iň girdejili görnüşdir. Şeýle hem sportyň beýle görnüşläriniň hiçbiri onuň deňine ýetip bilenok. Bizem şu gün size şu jatlaýjy oýnyň futboluň taryhy hakynda gurrun beretime gelýär. Umuman anyk wagty belli bolmasa da biziň eýamymyzdan öňkü döwürlerde Gadim Rimde hem Hytaýda eýam aýakda top tepilip oynalýan oýun döräpdir. Çyn maçynyň adamlary togalyp top bilen 4 meydançada oynapdyrlar. Olar bu oýuny zu nyu, ýagny ayak topu diýip atlandyrdylar. Rimliler bolsa oňa garpastum diýip at goýupdyrlar. Olar garpastumy oýun kasaplaman, etgerler üçin turgollaşyk myn oýnapdyr. Ol hem futbola hem reba meňdeş birýeli we kanunlaryny çynapdyr. Fransada oynanan pasup, Italiýadaky calcio bularyň hemmesi futboluň ata babalary ilkinji nusgalary bolupdyr. Arheologlar piramidalaryň içinde Misir faraonlarynyň aram aýaklaryny, gady wagtar şişlerini geçirenlerini şol ýerden hem derden ýasalan toplar tapmagy başladylar. Indi futboluň göreşatda Angliýada dürli riwayatlar var. Olan birleri elbette Rimliler bilen söwüşden soň ýeňişiň şanyna gurnulan davrada futbol döräpdir diýär. Bu riwayatyň aňyrsyna hakykat ýatyrmy ýa-da erteki ýatyrmy belli däl. Ýöne biziň bilýän adamlar biziň eýamymyzyň 12-nji asyrynda Angliýada futbolu gaty meňdeýän bir oýun döränligi üçin ilki çağlar öý haýwanlaryň dersinden ýasalan içine saman dıkılan pöküller diýip oýnap başlapdyrlar. Soň bu oýun ula adamlaryň arasynda da ýaýrap başlapdy. Ýoluň ornuny otluk meýdanlarda gara tapan ýerlerine uly keçi toparlary bölýärler we top oýnaýarlar. Onuň dolwar belli düzgün bolmaz. Top almak üçin arkaýyn bir-biriň bilen gyrlyş buruş bolýan eken. Bir görgüli topa eýe çyksa beýle koýunçylaryň hemmet şu wagty onuň üstüne toplaýan ekenler, ýere ýykýan ekenler umman şonuň ýaly. Üstesine de o wagtlar oýunçylaryň sany biziň döwrümizdäki 20 bolmandyr. Futbol oynamaga giden millet üşýän eken, näçe bolsa top alýar. Goq, tozun, galmagal, garaz futbolla adamlaryň şikayet almagy, elini, aýagyny, kellesini, boynu goňurgusyny döwmegi gatan kaldy eken. Şonuň üçin 1314-nji ýylda Londonyň ýaşaýjylaryna Angliýanyň karoly Edward II-njiň ýöregeti buyruk goýupdyr. Onu şäherde top oynamak gadagan edilipdir. Buyrugy berja etmedikleri hemmesiniň tutsuk ediljekdigine maşagyna bellek geçipdir. Şeýle bilen futboluň taryhy tassan tamamlandy. Ýöne 17-nji asyrda adamlar ýene de top oynamagy başlapdyrlar. Alas boljak käde. Bu oýun biziň bilýän futbolumyzda öwrülýänçe köp wagt gerek bolupdyr. Sebebi öňkü döwürler regbi bilen futboluň tapawudy bolmandyr bilşimde ýaly we futbol resmi taýdan haçan döräpdir diýen bolsaňyz, onuň watany haýty diýen bolsaňyz, biziň bilýän futbolumyzyň watany resmi taýdan Beýik Britaniýadyr. Futbol diýen söziň ömelbetde aýak hem de foot we top ball sözlerinden gelip çykanlygy sebäpli ingliz sözü gönlün tasdikleýär we şu sebäpden dürli ýurtlarda dürli toparlary kän eken manan gelýän çäkler. Ýöne olaryň hersiniň öz oýun oýnaş düzgünleri bolupdyr. Käbirlerini top ellemek, bir-birine oklamagan bolýan eken içinde beýlek birine bolsa gatagyny hasaplandyr elbetde adaty ýaly. Ýöne ýene bir toparda garşydaşyny itmek, badak atmak, alyp ýykmak oýunyny hökman gerek hasaplandyr. Başga birine bolsa munyň üçin jerime çykarýan ekenler. 1846-njy ýylda Cambridge'de futbol üçin belli bir düzgünleri, gady kanunlar döretjek bolup synanypdyrlar. Ýöne käbir meselelerde ylalyşyga gelip bilmändir. Şonuň üçin 1863-nji ýylda 26-njy oktýabrynda Londonda futboluň taryhyna iň möhüm wakalaryň biri bolup geçýär. Angliýada ilkinji futbol assosiasiýasy döredildi. Oňa başda 11 futbol kluby hem topary gerýän eken. Futboluň anyk düzgünleri kabul edildi. Meýdançaň derwedäniň ullugy belli bir standarda görä getirilipdir. Iň ýasasy adam top bilen oynalýan oýuny iki görnüşe bölüpdirler. Olaryň futbol bilen regbi bolupdyr. Şonuň üçin bu sene, ýani 1863-nji ýylyň 26-njy oktýabr futboluň resmi taýdan döreýän güne saplandy. 1871-nji ýylda ilkinji futbol turniri eglan edildi. Olam Angliýanyň Kubok ugrunda futbol ýarşy bolupdyr.
Bu futbolun tarihinde ilkinci hem en gadimi kubok hataplandı. London'daki şol tarihi wakadan soň futbol meşhurluk kazanıp en esasy adam kämilleşip başlapdy. Sportun görünüş hükmünde de futbol has gydykly bolup ugrap. Sebäbi ol öňküsi ýaly ýöne köý bolmandyr. Oýunçylar öňküsi ýaly top aýagyna geligi derwele tarap okdurulman. Strategiýa bilen hereket et başlapdyrlar we top bilen herhili ally oýunlaryny ýerine ýetirdiler. Eýtemde ilkinji futbol kluby haýsy bolupdy? Aslynda EM 15-nji asyrdan bäri futbol klubları döräpdir. Ýöne olaryň resmi derejesi ýok eken. Şonuň üçin hem olan haýsynyň ilkinji bolup döräligini kesitlemek gatyk. Resmi taýdan bolsa en gadymy futbol kluby Sheffield taplandy. Ol 1857-nji ýylyň 24-nji oktýabrynda döräpdir. Futbol dünýäniň ýüzüne nädip beýle ýaýradyka diýen bolsaňyz, futboluň dünýä ýaýramagynyň birinji sebäbi oýunyň gyzyklygy. Hakykatdan men oýnak gördüm. İkincisi nämedir diýäňiz? Gemi. Bu bilen gidýän gemiler, ýagny paraxotlar oýlanyp tapylan soň 19-njy asyrdan başlap Ýewropa transatlantik seýahatlar şeýle hem bir derejede Angliýa we Ýewropanyň gatnaşygy ösüp başlapdy. We şol döwürler gemi minýän Britaniýalaryň köpüsiniň goşlarynyň arasynda futbol toplary bar eken. 1872-nji ýylda 30-njy noýabrda Angliýanyň hem Şotlandiýanyň arasynda ilkinji halkara duşyk geçirildi. Oňa takmiren 4000 adam gatnaşypdyr. Oýun 0-0 hasabyna tamamlandy. Gynasakda şeýdibem ýuwaş-ýuwaşdan futbol esasan ingliz oýuny bolmagyny besedipdirdi, dünýä ýüzüne ýaýrapdyr. 1904-nji ýylda Parijde futbolun halkara federasiýasy, ýagny FIFA döwründe. Ol şo günden başlap şu güne çellem halkara ýarşlar gurnaýan esasy dolandyryş guramasy bolup hyzmat edýär. Häzirki döwürde FIFA'nyň dödümine girip futbol ýarşlaryna gatnaşan döwletleriň 210 sanyny bar. Başta futbol ýöne güýmenji oýun hataplandyr. Ol näde professional dereje ýetdi. 19-njy asyryň ahyrlaryna Angliýanyň futbol klublarynyň sany 100-den geçipdir. Ol wagtlar futbol boş wagtyň oýnalýan oýun hatap edilýän eken. Şonuň üçin hem oýun üçin pul alýan, ýagny aýlyk oýnaýan futbolçylary maskara edilip asosiasiýadan gowulýan eken. Bu zatlar häzirki en köp hak alýan futbolçylar Messi we Ronaldo işlerine ýetirler. 1884-nji ýylda belli Preston futbol toparynyň oýunçylarynyň futbol üçin aýlyk alýany belli bolany, olaryň sportdaky karýerasyna nohut goýdy. Ýöne şondan 1 ýyl geçen soň futbol asosiasiýasy futbolçylara hak tölemäge resmi taýdan ruhsat berdi. Bu bolsa professional futboluň hem ilkinji futbol ligasynyň döremi ugruna edilen ilkinji ädim bolup kaldy. Futbolun tarihini değişikliği ýene bir gyzykly maglumatlar bar. Başta futbolun düzgünleri kabul edilende, emiller hiç il ýada da düşmändir. Oýunçylar özlerini hakyky ingliz gentlemanlar ýaly alyp barýan ekenler, ýagny ağlamadylar, jydyp oýnamadylar we şonuň ýaldatlary ederler. Dogruçul bolarlar diýip hatap edipdirler. Birden tütenden bir düzgün bolan ýagdaýynda da oýunçylar özleri gurleşip lalaşar diýipdirler. Ýöne wagtyň geçmegi bilen oýunlar hak gyzgalanly, gyzykly bolup başlapdyrda, ýürüýte olar goýulan pullarym gitdigiçe köpelipdir. Onsoň oýunçylaryň ýagny bil baglaman, eminlere bil baglamaly bolýar. Şeýdibem 1874-nji ýylda her topordan bir arbitr oýuna gödäkçilik etmeli diýen netije geldi. Üçüncü, hiç topora degişli bolmadyk eminem wagty idarlapdy. Futbol meşhur bollukça oýunyň dartgyllyga martypdyr. Ahyry biriniň kelletine polisiýa işgärlerini emin edip bellemek pikiri gelipdir. Şeýdibem arbitrler jürlük peýda bolupdyr we jürlügiň sesi gygyranyňdan has gowy iştilýän eken hemme de belli. 1891-nji ýylda emeliň hukuklary hem borçlar resmi düzgünleriň arasyna goşulypdyr. Biziň döwrümizde bolsa bir oýuna giden emiller, ýa emeliň topary gödäkçilik edýär. 2011-nji ýylda tarihde görülip eşitilmedik ýagdaý bolýar. Emin bir oýuny 36 sany kart duýdurşuny berýär. Ol oýnam Argentinanyň Claypole hem Victoriana Arenas toparlarynyň arasynda eken. Emin oýnap ýören 20 oýunçyny ätýaşly oturallary, tälimçileri oýundan çetleşdirmeli bolýar. Şeýdibem gyzyl kart alalan san 36 aýetdir. Diňe gyzyl kart. Futboluň tarihinde bir oýunyň en uly hasap näçe öýdýär? Jogap 149-0. 2002-nji ýylda Madagaskar'ın Stade Olympique LM toparynyň oýunçylary emeliň adalatsız çödgüdüne garşy çykyp, öz derwedesine 149 gol salypdyrlar. Şeýdibem rekord goýmak başarýar. Bereket. 1909-njy ýyla çelli futbol toparynyň hem oýunçysyny Mengdeş Forman giýýär. Bu bolsa derwede wan tanamakda kynçylyk döretýär. Şonuň üçin 1909-njy ýyldan başlap derwede wallary başga renkli eşikler giýmegi ýürüýte ýoly goýýar. Futbol feýjiler hakda aýdyp geçerin, olaryň arasynda professional jan köýerlerim bar. Şolaryň içinde birinjiligi eýleýän adamam Braziliýaly Claudio Ribeiro. Ol 1978-nji ýyldan bäri hemme dünýä çempionatlaryna gatnaşyp gelýär. Futbol döräli bäri onuň düzgünlerim, oýunçy tanam, garat hemme zat üýtgäp durdy. Futboluň tarihinde üýtgemedik ýeke täze adam, olam topuň formasy.
Mehriban tomaşaçylar, şunun bilen bizken bilesin gelýän gepleşigimiziň futbol hakyndaky size ýetirmekden maglumat tamamlaýar. Gepleşigimiz göwnüňizden turan elbetde like goýun kesirýän umman näme bilen özüňiz goýulýan diýene. Bir zat hiç wagt unutmaň, olam Türkmen portal Elmydamy online we Elmydamy sizin üçin zähmet çekýär. Ýene kunlarda, ýene gepleşiklerde görüşýänçek, hoşda bolun we elbetde özüňiz goýulýar.